10-njy kysmat aýy görüp de arada tutup ýa aýd etmekden hakynda. Bu böleki jese gurumda mowzu esliti Arabistanda aýy görünü diýip şoňa aradan başlap ýa aýd etmeklik aýa biziň mantygy türkmen sahramyzda şu ittihada sebäp bolmy ýa ihtilafy sebäp bolmagy hakynda. Ustady muhterem şoň hakynda bir öz aýdan gurumy bar. Oşo tada diýe hiç bir diýe ihtilaf edip bermeli değil. İhtilaf deyip asıl derecede tutmalı değil de şu param bir gülür yüzü bilen şu gurrungi bir hevara bir mani bir zat koyku diye. Halinki vaqiyeti ki Türkmen sahada bolugly ol başa bir zat yani. Onun için ahuna ustadı muhterem aydan gurrunu koyup ber bide. Herkes otadan görecek bolsa onu tutar. Otadan görecek otadan tutar. Hiç bir ihtilaf etmeliler. İhtilaf deyip der nazar tutmeliler. Herkesin amalını mecbur bilmeli. Herkes yol tut diye ecri var. Onu gurrun edip, onu gıybet edip, onu arka durup bir şeriatta doğru değil tayin. İlahikum ustadı muhterem tenşi aydan gurrunu biz birlikte eşittik. Sen muhterem ekştada ihtilaf edip vermeli değil, ihtilaf deyip derzer tutmalı değil deyip aytıyarsan aya senin ve senin atan ve sizin marakimşi alıp barayan tıyırığında İdniş bilen adamlar ayaşını şu tuğlatına amal ettiler mi? O bir vaqiyeti ki biz şu at şiirin ödünne geçen hillerde bir gözümü bilen gören adamın şey kişi her ovada inçemi ovalarda her ovada ben yanlış olmayın inçemi ovalarda gelip belenguden kıygırlan yerler var. Yani şu Beşutan ödünne zıma mescitten kıygırtırlar. Kim millet şöyle şunun ağdını açmalı. Arada tutmakta şunun haram. Kapı aylanıp gelir her ovada. Her dedik bardan şu gurrun var. O zaman sen tadı gelip seni hiçbir ihtilaf etmeliler. İhtilaf değil, derze tutmalı der diymekten ustadı muhterem. Bunun marakim bir yönde bir dilin bilen bir aydlayan gurrun var. Bir şehirde, bir ovada sen bütün Türkmen sahra şu eden işinle ihtilaf okudun. Bunun aramızda ihtilaflar var valla. Ne kadar dağıtlar var. İhtilaf edenin erzişi var. Haram ekdike yayırılıp dur. Şundan ihtilaf etsen haramdan şüphedilip dur. Halal haram saygırmadan süreyim. Ağlacı fike var akim sporum şeriatta yoktur. Şuna hakkında ihtilaf etsen bunun erzişi var. Bir adam iki geliye doğa yedi eterne şeyh otman ya falan deyip Hudadan gayrini çağırıp dur. Şunu tırgırıp ihtilaf etsen şunun erzişi var. Ol taktirdeki gelip de var akim helilin onu gurrun var ya şak başak arada perde yok. Huda bilen peygamber şey deyiptir deyip doğru var akim şeriatın tertibini edip du. Şunun ihtilaf eden erzişi var. Ama aya şu gurrunu ketisi şuun kun. Şunu sizin aydanında var akim bir iki tarafta da kovul var diyelim. Sizin de aydanınız bağ diyeli, bizim de aydanımız bağ diyeli. İki tarafta da bağ gurrun. Önünde ettiğinde olan kıyında var akim. Hiç hareketi o tadı görecek, onu tutar, bu tadı görecek, bunları göre tutar diye ettiğinde. Dedi ki ikisinin de var akim bağ edip durdun. Şu iki bağ dağının arasında şu köp bilen bolup sen mecburi fıkhi Türkmen sarada köp bizim aytiyamı da göredi. İran'ın Türkmen saranın ödünde köp bizim aytiyamı da göre. İran'ın ödünde köp bizim aytiyamı da göre. Kulli ehlisinin ol cemaat Hanefi mezhebinin cihan İslam'ın koyduğunda köp bizim aytiyamı da göre. Sen şu hakkında şu köpün aytiyamı göre bolup da şu atan merhumun aydan fetvasından beren sözünden aydan getiren marağın yol yordasından marağın sen dayanıp de sen gelip şu kadim sürgüne giyiren modun ustadı muhterem vallahi yerine senin fiilığın senin hormatın yomdun arasında göklüğün arasında bundan beter artıkmaz bulurdu yüze ak bolsan dedem aytiyan yalan uruna deyip bilecek ki emma ştada vakti bir keppa men de bir ağzı birliğe sebep olacak şuna hakkında baştaki guruna koyacak deyip şu gurun kenara koymadığınız bunun beter kavga olurdu. O sizin şu döreden ihtilafınız kıyınandık da fakat bizim ova mıngarif nek gurunda biz fakat akılan ya benderin ya kümedin gurunda bir kişi bütün cergelan iki var akim şu tadı var akim şuna hakkında hiç gurunu yokmuştuk. Bizim aramda o gurun yoktu ki. Şu gurun yani nihayeten şöyle öğüt sürgünde var parayaka, şu kadim sürgünde var parayaka, sizin ahulluğun bir barıp şu taktı var akim, şu taktı gururun talıp ıhtilaf oklamaklamadı, men aytyan gururumda, ahunağa, şöyle yankı, ahun Yezdani var, Abdülgafur ahun Yezdani, şöyle taktirin öğüt aytyan gururunu, cergelan hakkında, şu koyup bir, taşkıcı ustana muhterem aytyan gururunu, kişi hiçbir ihtilaf etmeli değil, hiçbir ihtilaf edip tutmalı değil diyen gurrunu bilen cami adaşlan şagirtlerinin
şilen adamların bolup berişi, garaşlardan, ahundan, moğlatından hakikati var akmışın milleti belli olsun. Bir söz aytıyarsan size Allah yerine Allah Teala tawfik versin size. Bir iki tane aydımız vardı. Barp olmayan kapı biz baryadık. Barp olmayan kapıla oluyordu adam. Yüzün açık diye ola gurun çıptır. Şoňa baryadyk. Sizinle gelipsin bir dana aydymyň da gurbanmy bize dehrim öğretdim gaýta. Indi barp bolanak. Barsaň da barym goşoň agdar ada. Gelýär men munda gurla. Şu ahuna aýtýan guruny, ahuna ýazanyň guruny goýup ber. İkinci menin aýtjak bolýan meselem şu ki, Balyk Owasyna taşy wagtda çeldi. Biz Hazret Ustad Yardan ahun tahsilden şagirdlerinden ýokdy. Hiç bir şu wagt 70-80 ýyl 90 ýyl bolsa bizim öz ýazmaçyny öri 40 ýyl bolup gelýär şu wagtlara çeldi. Bir nefer bizim aramızda hiçbir ihtilafı yoktu ki mesela filan yerde ay görünüptür açılmalı, filanlar açıktır, filanlar açmalıdır. Şu bir molla hatim edip ödü meşette oturuyan molla, Yardan ahun tahsilden mollalarından Balyga ýaty köç edip bunun sadakasına çağırdılar, tahsilde özleriyim geldi. Bizim nohurlu milletimizde hemmeniz bilýäňiz ki, bunun şu anlarda ihtiram gaýil boldular, ihtiram gaýil boldular. Ama şu arada çıkanına şologlar kän talaş etdi. Öz gaýinlaryna, öz garyndaşlaryna Yardan ahun tahsilini açmalı deydi, açmak wajyp deydi. Açmasaňyz şun hatta bir hürmetiňiz bagyşlaň. Şun açman adamla dağın canavarı ýaly. Şeýle bir erbettat diýip aýdýar diýip şeýle halka düşünürdi. Hatta öz gaýyn oğlanlar olar aýtdylar ki eger bu fiil bizim aramızdaky ihtilaf salmak bolsaň sen öz ýurduňa göçdeýdäý diýdiler ona. Sen bu taýda gelip 50 ýyl, 60 ýyl, 100 ýyl bäri şu ihtilaf bizim aramızda ýok diýip aýtdylar. Indi biz ona gynanamyz ýok açanlar. Ýöne şu gurrun bolan wagtynda bizim gynanjymyz şu ki Yardan ahun tahsilleri her kim öz çağrasından eliz görüyor. Şonda adamlar Yardan ahun tahsillere 3 yaş gurrunları ediyada biz şoňa gynanýar hakykati. Şo bolmasyn Yardan ahun tahsilleri heýwala hürmeti, izzeti bizim ýarymyzda öz atalarymyzdan, öz oglanlarymyzdan da biz azizrak. Hatta şu gelinle dağda atan namazy Yardan ahun tahsiline gelýär. Aşym 15 minutda garaşdyk cemaat bilen okamam şu gelse biz namaz okanlykda. Biz şoňa bir zat diýilýär, şoňa töwerekden her bir gurrunlar edilýär, bu nerden tapdy, nerden geldi, näme iş etdi, näme beýle ihtilaf salyp ýör, şuňasyna biz gynanýarsan hakykati. Indi bir şu ihtilaf ortadan aýrylmadan hemmesi ardy birlikde, ya bulan diýen bolar, ya bulan urun diýen bolar. Bizim öz nazarymyzda, ýa-ki mesela şu iklimiň öz görnüşüler etibar edilsen nazarymyz, hat nazarymyzda şeýler. Ýöne şu ihtilafın aýrylan ýaly ulamalardan hemmesinden derhat gaýş edýärdi. Belki şu ihtilaf ortadan aýryp şolar ýaly azizlere bir bolar bolmaz beýgany amadymlaryň ardyna düşmez ýaly diýip haýyş bilen şu ardy birlige iyi edilse diýip iltimas edýär şunu. Assalamu alaykum we rahmatullah. İnalekum ustady muhterem. İnalekum tagsirin narahat bolsun bolýarsyň dämi? Ne kadar şibenne merhum Yarmadahun tagsiri degilinde narahat. Ne kadar şoňa warakim şoňa hakyny ýüregi gynanýar. Emma siz şu gelip teş aýtýan gurun ihtilaf edip bermeliler. İhtilaf edip derde tutmalylar diýip durandaň ustady muhterem wagyýetki jamaada ba şoňa hiç tamkanyýety ýok. Oşa gynansak da sizin özüňiziň adygynyň garap bolmakdygyna, sizin hakynda kine kudurat ara gelmekdigine, sizin hakynda gıybet töhmetiň ara gelmekdigine, oşa meňes bir ýürek garalyk gelmekdigine sebäp bolmaly. Ne kadar kavullarda görse şey fetvandan öwrülip de Kadim Türkmen salam sürgününe girseňiz beter kavullar. Öýde şeňa iki tane kavul bardy. O tarapda ba, bu tarapda ba diýip aýtýarsyň. Dünýäde gurrun şu başynda ýa näme diýärdin? Herkes o tadan görjek onu tutar, bu tadan görse bu tadan tutar diýärdin. Sen iki iki kavul ba diýip dursaň, ne kadar kavullarda gelip şu marahim sen aýt etdi. Kepden iyide urmeklik adamlarda var rahim harlamaya. Ama madem rahmetullahi kefinden öwrülipdir. Kur'an ahun takdir de şey işte oldu hakkında kefinden öwrüli. Hazırın için şoň adyny şoň hakkında teýle hormat bilen tutulýar. Keşe Hudaýym bennedi ne kadar mörtmişlik, ne kadar gayrat varmışlık işte aydın kefinden zahadan o benden namı edip o düşünen adına öyle yeten ilmine öyle. Emma soram şu kepden öwrüli, şoň hiç bir izzat tabiri, ihtirami, şoň hakkında ýylyň arasynda baran kemelmedi. Emma gynansak da tedişi etmekdiňiz bilen Yarmadahun tagdir merhumunda ady, abrayty, hormaty. Inalekim bütün jergelanyň arasynda, biziň aramyzdaki belli bolýar gurun näme. Ne kadar gıybet töhmete galar milletin hakynda. O ne kadar barakim betzebaniler we beddeheniler baragly. Kerkim bir zat diýip aýtýar.
O sen eşçende sen şoňa barak ýüreň hoş bolup batanak. Ha sen şoňa barak hem atlan hoş bolup batanak dogry. O bizim bu iki tane aýdymyz bardy. Barp bolmayan gafada bar ýadyk biz. Barp bolmayan gafla bolýar da bir. Ular bir ara gurun süpdirmez aýdyň başyndan barlaýady. Indi gynan hakda bu iki tane aýdymyz da bizde zehrim öğretdiňiz. Indi bir barp bolanak. Kafa paylanıp bererler va. Ağdın asmal bugun, çocuk paylanıp bererler va. Kaş keten şu gurrunu, şol mecmuy fıkhi Türk mesele biz çocuk paylamanlar oturup qaytdyňda şoda. Ahir şu gurrunu bir formaly hem taqdirli şakyçysyna, tide şon aýtdylar, lağal kefa kulak atmadyňyz. Ekser mecmuy fıkhiň raýyn malahym netiqatyny tawallarını almadyňyz. Lağal çocuk paylaman diýen gurrun bolýar şo taqda. Sen taqdir şol bir çöpde ödedip de barahym, ular her kim öz bilen neder tarap otursak hal bolsa bolar diýen bir gurrundan qaytdyk. Şonu şoňa ola gurdak gaýdymda. Şimdi öwlep agdamadyk bolsaňyz, geçen aradaýda keten öňüň agdadyň şugurdyň. Öňüň sebäp boldyň şoňa. Ýamaşdan şu forma kep gurun döremek ýa. Allah tara bagan tawfik bersin hemme jemide. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.